Assalamu alaikum aziz vatandaşlar. Ben şu gün bir video gördüm. Çerçeveli bir ayal maşgaly. Yaş gelin koşan orta arasında otur. Ama polisiýanyň işgärleri tur ýerinde näme işläp oturdyň diýende men diýe aç diye çagalarym aç bir döwün çörek tapamak diye. Hemme bir aç diýip otur. Berdi Muhammedow. Bir azajygam bolsa sende arnamys diýen zat barmy? Halk açlığından köçe çıkıp özümü öldürecek. Näme bolsam şo diýip otur. Sen ýa buğday yoruldun. Nirede o buğdaylar? Özün gitçek goltursun. Gitmäken birje geze halka ýaşylygy şu buğdaylar näme etjek? Döküp taşla hemme magazylara. Sen dowzakda ýanarsın. Dowzakyň iň erwet ýerinde ýanarsın. Halkyň ahyny alasy tutar seni. Sen özüň bala çagalaryny şolaň ýerine goýup gör. 3 gün açlaklak gör Kerim ol diýen ata mindirip aýlan agtyňy. Näme der haşol? Azyrak arnamys diýen adam gerek. Ol adamlar gözüň gyýarýarlyklar. Bir azajygam bolsa bir halkyny düşünjek bol. İnsanky gerek bolmadygynda ýalňyş bir ýagşylyk etçolara. Açlygyndan köçede otur adamlar. Senin Hudaýyň barmy? Polisiýanyň işgärleri bar ýa, polisiýanyň işgärlerini düşünip gurudyndy. Olar onu tutup alyp giden aklar tur bar öýüňe git, iş tap, işle diýe. Ýöne onun işini ýerden tapsyn. Türkmenistanda iş barmy? İş olunda aýlyk berýäňizmi? Adamlar işlen aýlyklaryny alyp bilen aklar täze ýyldan bäri. Bankyň ýenen öňleri oçurt. Hudaýdan tapýansyn, Hudaýdan tapan. Näme diýjegim bilemek. Agym tutdy erkek oglan bolsam. Şu videonu görüp. Gözlüğün ayal maşgalalar, şu taýda galalar, nämeler, nähil gün geçirip berler. Bir gün garynda ýörmek üçin çörek tapanaklar. Agyzyny dolduryp gepleň plança tonuna buğday aldyk diýip. O buğdaýlar näme etjek? Gawryň aşagyna tepelejekmi? Tohumyň bilen näme iýip gutarmaýan o buğdaýlary. Satanda o pullar özüňe nesip etmez, halkyň agyny alasy. Şonuň üçin hemme buğdaýlar ber halka paýla. Hudaýdan tapýan sen. Hudaýdan tapdyňam.